Oglanlar hemmämiz geliň bir gutlalyň gowy. Bega, geliň alyň hemmämiz gelýäs. Döwlet Annageldiýew, dostlar, diktor dostlarymyz, kärdeşler, hemmämiz gel aý tüweleme, tüweleme. Na Züleýha janam geldi, Kakaýewa, Türkmenistanyň halk artisti. Tüweleme, gyzlarymyz, hemme ýigitlerimiz geliň bakalyna bärräk süýşeliň. Ähli sungat adamlary hemmämiz geliň bakaly. Mähriban dostumyz Serdar janyň ynha şu gün ogluny öýerýär. Bu günki toýumyza gaty kän ýerlerden myhmanlar geldi. Serdar jany gutlalyň. Hoşýaz Mammedow geldi ynha toýumyza. Türkmenistanyň halk artisti. Geliň bakaly. Hemme Bir geldi. Agmyrat Öwezmämmedow biziň agamyz. Menem tüweleme näçe ýyldan bäri dogan ýaly gatnaşyp ýörüs. Janyňyz sag bolsun. Ýaşlar bagtly boluň görjek günleriňiz gowy bolsun. Serdar janyň agtygy bolupdyr diýen toýlaryna gelmek nesip etsin. Allajan daýym maňa halypa. Surat ýok. Aý indi näme Surat Sag bol. Ýok, şeýtden o. Janyňyz sag bolsun gaty minnetdar. Serdar jan toýuň gutly bolsun ýene bir gezek. Saglyk beriň çeper diýen ýaly. Nazar Tüjeýli. Serdar jan toýuň gutly bolsun. Myrat ýadyma düşýär. Öýden ýa nobat 40 günläp 50 günläp öýünde boldy-da gözüne operasiýa etdirmäge geldi. Şonda bir aýdym aýdyp berdi. Maru şahu jahany asly mekanymy Jan alyp jan berdim eý seniň üstüňde Han geçende gurlany bazar dükanymy Tomaşalar gurdum eý seniň üstüňde Tomaşalar gurdum eý Seniň üstüňde. Aý başga Sesiňe döneýin Agamjan janyň sag bolsun ýaşyň uzak bolsun. Serdarjan gutly bolsun kän gürläp durmaýyn hemmesi döwletli gelin bolsun gelniň aýagy bişsin gelnimiň aýagy çopanyňam taýagy diýende Agamyratjanyňam mikrofony. Sag bol, sag bol. Kadyr aga. Ynha şu gün biziň türkmen halkymyzyň ussat halypa sazandamyz, biziň milli senedimiz bolan türkmeniň tüýdükleriniň ähli görnüşlerine dil bitirip saýradýan, gürledýän ussat sazandamyz şu gün ajaýyp toý toýlaýar. Halypa toýlar gutly bolsun! Allajan ojagyňyzda hemişe toý bolsun, ýaşlarymyzam bagtly bolsun! Şu mähribanlar hemişe ojagyňyzda diňe toý diýip gelsin. Başyňyz belent bolsun. Ýyňda, köşgüňde, Itiň kokar müşküňde, Belki guma, Wah, bolmady. Bagşyň özem ses ýitýär. Rabotaýym biz Maryda, at duşy boljagyna. Ýaranjy, howa seret nähili sowuk bolaýsyn häzir. Şul oglanlar piç işleýän ýaly edýär-de. Essalawmaleýkim, armanda. Şu günler günde bir welaýatdan çykylýar. Ha. E bu günem ýene-de düýn geldik, bu gün ýene ýola düşdük. Ýene şo bir adam boldy. Maro! E, ýagşy şo production nomer 2 operatory. Ene. E, birem Ene. Ha. Ýöredikmi? Azat Ataýewe gowy gowy teklipler berip otyr şu wagt. Gelejekdäki ýazmaly zatlaryny biz şu wagt ideýalaryny oklap otyrys. Mano men önde göwremi Nesip bolsa işläp. Ha? Aýdyp ber. Şol ýol dowam edip gidip otyr-da. Aşoý. Aý, Ine, gidip otyr, gidip otyr ýol. Ýeteris nesip bolsa. Работа. Kerimjan söz tapyşyň ýaly tapaýda reski. Güzel halypa. Hawa. Aman halypa, aýdymlaň ýaly uzak ýaşa. Raboty. Şeýleňiz, salowmalikim. Halypa näle? Sagdan zowmar maň işlerler. Bir şu Ylýas şany tutýan toýuny Mergen agalar gutlap beriň. Tüweleme şu gün bir hormatlanýan, sylanýan maşgala. Hawa, Jahan doganjygymyz, Mergen doganjygymyzyň bu gün bir ilkinji perzentleriniň toýy. Hawa, jan Allajan bir bagtlary bolsun. Islendik roditeliň garaşýan pursatlaryň biri. Her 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 ene-ataň bir arzuwy-da, bir alan gelinem bir aýagy düşüp, Hudaýjan bir yrsgaly bilen, öz bagty bilen, öz bir näme diýýär, bir adam gelende gowy zat bilen gelende ene-ata üçin iň uly bagt-da. Şonuň üçin elmydama diňe guwanyp ýaşasynlar, guwanyp. Size bu ňal buýsançly günleri hem ýaşap geçdiňiz Hawa, halypa. biz ýene-de Bagtlyja bolduk, ýaşasynlar hawa. nesip bolsa. Malaçy. Olara-da nesip etsin. Köp köp sag boluň, minnetdar. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Bu gün biziň kanalymyzda Söhbet Jumaýew Türkmenistanyň meşhur ýyldyzy. Agam size hemme podpisçikleriňizden esasy sorag gelýär. Aha. Näme üçin soňky döwür diňe gynançly aýdym çykarýaňyz? Näme üçin şadyýanlyk ýok? Näme üçin bir adamdan göwün açyjy aýdymlar ýok? Diňe gynançly aýdymlar. Düşündim. Gynançly aýdymy maňa haýyş edýärler özleri. Aha. Kommentariýada belleýärler, ýazýarlar hem. Ýöne nesip bolsa häzir gowy 4-5 sany şowhunly aýdymlar taýýar bolup gelýär. Häzir şoň birini hiňlenip bereýin. Dawayt. Näme aýdym ady? Kim onuň ady? Kim o? A, görýämi aýdymy? Kim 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 onuň ady? Ýürekde tutaşdy oň ýakan ody. Kim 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 onuň ady? Ýürekde tutaşdy oň ýakan ody. Kim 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 onuň ady Ýürekde tutaşdy oň ýakan ody. Kim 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 onuň ady Ýürekde tutaşdy oň ýakan ody. Maşallah maşallah tüweleme şadyýan aýdymlar üçin minnetdar Şadyýan aýdymlara garaşyň dostlar Nesip bolsa täzelikler bilen. Inşallah gitdik. Daş. Näme diýdiň soňky soragyň? Aýallara näme düşündirip bolanok? Ee, Aý käbir zatlar düşündirip bolanok ýöne hakykatdanam. Käbir zat meselem ýalňyş pikir edýän zatlar bolýar käwagt. Şony düşündirjek bolýan ol hiç düşünesi gelenok-da. Sizem toýuňyz köp bolsun hemişeki ýaly ak kepderi forever. Aýallar nämäni duýmana has ökde. Şu bir iş etjek bolaňda ýalňyşjagyňy şolar bar-a birhili has gaty öňünden görýän ýalak-da. Hemme aýallar şeýlemika ýa ýoldaşyny çyndan gowy görýän aýallar şeýlemika? Aý näder edil muňa jogap bersem birhilek bor ýöne bizde şon ýaly. Begli, näme arzan, näme gymmat? Näme arzan, näme gymmat? Gözümiziň görýän zady bar. Gözümiziň görmeýän zadyndan has arzan. Meselem diýeli, adamçylyk, abraý, saglyk, şu zatlara garaňda gözümiziň görýän zady şu diýeli şu mikrofonyň diýeli 1000 dollar bahasy bar bolsa eýdip beýdip şuny alyp bolýar. Ýöne 1000 dollara jan saglyk, abraý zat alyp bolmaýar. Şonuň üçin hem bular olaň ýanynda arzandyr. Onda diýjek bolýaňyz adamçylyk gymmat, mikrofon arzan.